Sen näl o heleýinden gorkup-ow. Jaň ýok diýip bolýan. Genjemika diýip. Ýok, jaň edenok men häzir özüm jaňa diýip. Alo. Oo, iner ogul, iner ogul. Eşejigine miner ogul. Hawa däde. Gowy. Gowy gowy. Otyn. Näme etýäň, otun, otun. Men kitap okap otyryn däde. Üü, kitap okaýan diýýä. Hana, kimde bar şular ýaly ogul? Äý, akylly ogul, akylly ogul, baş oglum, baş oglum. Oljum, bir goşujyk aýdyp ber ine, daýylaň bilen otyryn şu wagt. Hä, aýdaýynmy? Neme? Hawa, aýt. Trakdygym tyg tyg tyg, trakdygym tyg tyg tyg. Aý, berekella, bere. Hawa oglum, hawa. Ben beýlekini aýdaýynmy? Beýlekini aýtjak, aýdaý, aýdaý. Aýt. Agy, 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 elim çakdy, agy. Ağlamadym, eýlemedim, uçup gitdi, agy. Äý, oglum da, oglum. Baş oglum, baş oglum, baş oglum, baş oglum, aý. Hä, oglum. Ýo. Öýde kim bar? Ejem, neme? Baýany. Baýany bilen kofe içýär. Hä! Neme? Gylyçdaýyňmy öýde? Gylyçdaýy geldi öýe? Ýok. Meň agam gelendir-laý ol. Aa. Boldy, boldy. Berdi goňşy. Ýok, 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 olam ýok. A nejeňe bereli? Häzir ejeme bereýin. Eje! Däde, ine ýetip barýan. Däde, ýetdim. Dädeň gepleşik. Alo. Näme edýäň a? Men kofe içýän. Öýde kim bar? Ýok özüm. Waýenni kim? Waýenni? Wah seniň. Şu tentejik oglumyzyň şular harp diýip bilmeýän sen bileňokmy be 30 ýaşadada birazjyk. Men warenýe bilen içip otyryn kofe. Hä? Hä? Hä, warenýe bilen? Ogluňa ber birje. Häzir. Alýo. Eşidýäňmi? Barýançam bir diýmän oglum düşündiňmi? Haraşo. Golden Eagle. Waýen we warýa bilen kofe içmek gerekkä. Özi barýaly.